ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء. Ondan soň Allah tebarek we taala şol ulugamdan soň size aramış nazil etdi we size uky berdi. Ol uky sizin köfüňize galyp boldy we sizlerden bäziler bar, olar fakat öýlerini fikredip öz janlaryny gaýgy etdiler. Olar Allah tebarek we taalaň barasynda jahiliyet wagtyndaky nahak gumanlaryny etýärler we aýtýarlar: "Aya biziň ihtiýarymyzda bir şey barmy?" diýip. قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. Ey Muhammed, sen şolara aýt, hemme işler Allah tebarek we taalaň ihtiýaryndadyr. Olar galyplarynda size zahir etmeýän sözlerini saklaýarlar. Olar aýtýarlar: "Eger bizde bir ihtiýar bolsady, onda biz bulada bu tekin harlanmazdyk we öldürilmezdik" diýip. Sen şolara aýt, eger siz öýleňizde bolsaňyzda özünün ölmeli takdir edilen adam ölecek yerine çıkıp barar. Ta Allah tebarek ve taala sizin içinizdeki zatları imtihan etmek için ve kalbinizdeki esrarları keşfetmek için ve Allah tebarek ve taala kalpteki zatlarını bilýändir. İnnellezîne tevellev minkum yevmel teqal cem'âni إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم. Tahqiq sizden bolan oltor adamlary ki iki leşker bir bilen ruberu gelenne arka öwürüp gaçypdylar. Olaryny özleriniň bäzi eden günäler sebepli şeytan gumrah etdi. Ve Allah tebarek ve taala şolaryny afw edip gözeşdirdi. Tahqiq Allah tebarek ve taala gafurdur ve halimdir. Ya eyyuhellezîne âmenû la tekûnû kellezîne keferû وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. Ey iman getirip mu'min bolan adamlar, sizler oltor adamlar ýaly bolmaň ki olar kafir bolupdylar. Olar wagtyke musafiratga gitseler ya jihada gitseler, şonda musulmanlara aýtýarlar: "Eger şolar biziň ýanymyzda bolsalardy, jihada gitmäni, onda olar ölmezdiler, o öldürilmezler" diýip. Allah tebarek we taala şu kefi şolaryň galplarynda hasret etmek üçin Allah tebarek ve taala dir eder ve öldürer. Ve Allah tebarek ve taala sizin tamam amellerinizi görüp bilýändir.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. وأجر siz Allah tebarek ve Taala'nın yolunda öldürülseniz ya ölseniz, Hudadan bolan mağfiret ve Hudanın rahmeti size olorun cem edip üýşüren zatlarından ýakşyrakdyr.